Türk diyarı, Türkmenistan. Türkmenistan'dan bir garip istek. Ne oluyor? Türkmenistan Türkiye'ye yaptığı başvuruda Türkmen vatandaşlarına vize uygulayın, şart getirin dedi. Oh, bir dakika. Ne oluyor? Näme bolany men aýdyp berin size. Türkmenistanyň hökümedi, goşa dyrnak içinde, Türkmenistanyň halkyny indi Sewerny Koreýa ýaly syky tutmaga çalyşýar, syky sistemada tutmaga çalyşýar. Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlaryny içeri almak üçin burnundan getirýärler. Konsula gidip oçura ýazylyp, kisesindeki pullary soňuna çenli alyp, indi bolsa daşyna çykjaklaryam syky ýönetimde wiza uýgulamasyny näme şart goýdular. Bu munuň sebäbi näme bolup biler? Bunuň sebäbi meniň pikirimçeli, meniň öz pikirim, Türkmenistanyň daşyna çykan watandaşlar gözi açyldy, düşünjesi üýtgedi, haklaryny sorap başlady. Şonuň üçin gorky meniň pikirimçeli hökümetde. Şonuň üçin hem içeri almaga gorkýarlar. Indi içerdeki galanlary hem daşara çykarmaga gorkýarlar. Watandaşlar siziň hem şu wiza konusynda, wiza meselesinde bir bildikleriňiz, düşünjeleriňiz bar bolsa, şöyle kommentariýalara ýazyň. Bularyň bu ede oturan işleri özleri düşünmese, hiç kim düşünip bolan ýok bu zatlara. Zaten bir 4-5 million halkymyz bar, muny hem syky ýönetimde tutmaya çalyşýarlar. Şonuň üçin watandaşlar düşüniň, pikirleriňizi ýazyň. Sag boluň.